çagalyk dostlaryma. Minnetdar men, eý, çagalyk dostlarym! Siz maňa şeýle bir degerlidiňiz. Uzakly gün yzyňyzdan ylgardym, men pyýada, sizem tigirlidiňiz. Ylgadyp, ylgadyp käte maňa-da sürdüreris diýip gyzykdyrdyňyz. Megerem siz, eý, çagalyk dostlarym, rehim diýlen zatdan uzakdadyňyz. Tigir ýelden ýyndam, ýetjek bolup men ylgardym haş-haşlap aýagallygyna. Wadaňyza kesilmedi umydym, ýykylsam-da gan öýdürip baldyrma. Hawa, sizi henizlerem undamok, has beterem dostlarymyň goýtugun. Aýdyň, şol çagalyk ýyllamdan galan Kim doldurar ýüregimiň oýtumyn? Ýeri bolýar. Sizden närzalygym ýok. Çünki gowulygy höwür edipdirin. Minnetdar men, eý, çagalyk dostlarym, maňa ylgamany öwredipsiňiz.